Türkmen manadynyň Amerikan dollaryna görä resmi hökümetini 7 ýyl bäri üýtgewsiz saklaýan ýurtda daşary ýurt pulunyň gara bazardaky narhy birden pete gaçdy. Dollaryň gara narhynyň 10% çemet aşaklamagy şu ýyl prezident wezipesinden çekilen Gurbanguly Berdimuhammedowyň çykyşynyň ýa-da gawat geldi. Şu Naşgabatda dollaryň gara bazardaky bahasy 17 manada barabar. Bu narh resmi bolmadyk pul çalşyk nokotlarynyň ählisinde şol sanda bir karar Sowda merkezinde hemşeýle 1000 dollardan köp mukdarly puly 17,5 manatdan satyn alýarlar. Liwapda dollaryň gara bazardaky narhy 16,2 manat. Bu arada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Liwap vilayatyndaky habarçylary 1-nji noýabrda maglumat berdiler. Liwapdaky habarçymyzyň söýlerine görä dollaryň gara bazar narhynyň üýtgemegi yerli dukanlarda dürli haritlaryň sowdasyna täsir getiripdir. Bu ýagdaýda sowdagarlaryň ençemesi öz haritlaryny satmakdan saklanýarlar. Häzirki wagtda gara bazarda dollar arzanlady diýip sowdagarlar öz haridyny arzan satmaýarlar. Sebäbi köpçülük bu adamlaryň elinden dollar almak üçin gara bazardaky oýundygyny çak edýär. Dip yerli sowdagarlar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä haritlaryň arasynda daşary ýurtda öndürilen hojalyk tehnikasy, kompýuterler, telefonlar we awtologlar üçin ýaşlandyryş şaýlar bar. Käbir ýagdaýlarda satyjylar bahasyny dollarda görkezýärler we bu gara bazardaky narhdan artyk bolýar. Awtoşaýlary baryp satyn almakçy bolsaň, satyjylar öz öňündäki kompýuterine garaýar we bahasyny dollarda aýdýar. Olar dollary 19.40-dan hasaplaýar. Dollar gara bazarda düşdi diýseň, olar ýok, onu şu aradaky mejlisden soň wagtlaýyn düşürdiler diýip aýdýarlar. Dip habarçymyz aýdýar. Ol şuňlar dollaryň 10 manada düşüriljegi barada hem ýyl içinde gürrüňleriň köpdigini belleýär we resmi maglumatyň bolmadyk wagtynda käbir adamlaryň dollarlaryny satmagy howlugýandygyny belleýär. Häkimetler dollaryň sowdasy bilen bagly soňky ýagdaýlar barada resmi düşündürüş bermediler. 2 gün ozal paýtagtda dollaryň gara bazardaky narhy 18 we 18,13 manat aralygyndady. Şonda 500 dollardan köp mukdarly daşary ýurt puly 19 manatdan satyn alınýardy. Dollaryň hökümetiniň pete gaçmagy birnäçe gün ozal başlandy we Gurbanguly Berdimuhammedowyň çykyşynyň ýa-da gawat geldi. Halk maslahaty milli geňeşiniň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 23-nji noýabrda geçiren maslahatynda hususanda ýurdun senagat kärhanalaryny goldamak meselesini agzap milli puluň hökümetiniň durnuklulugyny saklamagyň ähmiýetini nyktady. Şeýle ol ýurdun maliýe we ykdysady resmiýetlerini tanqidlady. Milli valutanyň erkin sowda edilýän daşary ýurt valutasyna öwrilmegine emeli päskelçilikler bilen döredilen tölegleri, geçirmekdäki kynçylyklara, zerur çygmalyň wagtynda berilmezligi sebäpli önümçülügiň dogly kuwatynda işlemezligine ýol bermeli däl diýip Gurbanguly Berdimuhammedow aýtdy. Türkmenistanda konvertasiýa problemasy ençe ýyl bäri saklanýar.